Ine sahabalan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın dirman şagirdleri az vaqtda kan eden hizmetleri. Yang deslapta bir gururun ayttık. O da näme gururun? Adamla yerden bereket taftırla ey cemaatla. Bir ulukon gururun haşa. Kaş şu gururunu bitin hi olmasa bir Türkmen iyili kamil eşitseydi da belkim zapt boluptu burun hemme Türkmen de ollun ananyan ananmayan yürü baryan barmayan yürü iyen iymeyanın kulağına varıp bir Resulullah'ın bir derman sözünü aytacak belkim bir terbiyet veren edebi uğradan insanlara insaniyet düşündüren sözü var belkim kulaklarına barıp eser edip Müslümançılığı düşünmek nasip etsin inşallah. Ini ulukon şular ey cemaat az vaqtda kan bereketleri varmıştık delili näme? Delil men qaw açıqlap aydayn Peygamberimizin derman sözünü häzir aytmayın onu qızıla qaplap aydayn. Baha ver aydayn o gurruna. Onu erzeş ver aydayn. Peygamberimiz şey deyipdir diýsek ulukdan zawwa geçip gider. Aham biderek bolar. Bir alim adam geçipdir. Peygamberin sözüne aytacak bolýan şoň bir başahanış. Muqaddemesi da. Bir alim adam geçipdir. Şu minberden ady qatkan tutully. Kim? İmam Ebu Davud. Rawahu Ebu Davud. Zol agdalyandyr. Ama magzam mezhep başımızdan 50 yıl sonra dünyaya gelen adam. Mezhep başımız Ebu Hanife'den 50 yıl sonra dünyaya gelen adam. İmam Ebu Davud. Mekke varıp Mekke'nin alimlerinden Peygamberimizden her kim bir zat bilýän bolsa ona yazıptır ya tutuptır. Demeşk'e varıptır. Halebe varıptır. Mesre varıptır. Afganistan'ın Haratına varıptır. Afganistan'ın Balkhına varıptır. Neyshabur'a varıptır. Khurasan'a varıptır. Bagdad'a varıptır. Bir yerde Peygamberin sözünü palan alim bilýändir diýse, şoň öwüne bar çökü düşüp Peygamberimizin hadisini ýygnapdyr. Ebu Davud diye ehli sünnette düzen Peygamberimizin sözlerini ýygnapdyr şol adam. Sihah-ı Sitte Peygamberimizin sözlerini ýygnamakda taqriben 2 deslapka alimlerden. Kur'an-ı Kerim'den sonra yerin yüzünde salim kitaplan biri. Şoň düzen kitabı. Näme dip? Peygamberimizin salim sözlerini ýygnapdyr. İmam Ebu Davud. Şol İmam Ebu Davud aydiyan kefini okuyup bereyin. Derman sözü diýsene. Ketebtu an Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem 500.000 hadisin şerif. Peygamberimizden rivayet bolan alimlerden ýygnan derman söz hadisi waýdylýar Peygamberin sözüni. 500.000 hadis ýa tutdum diýipdir. 500.000 hadis ýygnadım diýipdir. 500.000 bolýar. Eştenärsiniz bir wagt men muny uzaklaşdyryp ötýän bir derman gurrun aýtjak bolýan. Resulullah'ın sözüne baha berjek bolup men aýdyp ötýän. Adamlaryň märekäň jemaatynyň wagty güýmenilýän ýerde ha bula. Gyzyla gaplanmaly gurrunlar bula. Yerin ýüzünde perişte ýanak bolup gadam urk gelen adamlaryň gurruny bula. Ýekiji adam bolsalar da ul ummat ýanak bolup geçen adamlar bula. Näçe mün hadis ýygnapdyr? 500.000 hadis ýygnapdyr. Şoň zamanyny bir zorly pir warmyşdyk. Tamam tarih kitaplarda ady gelýändir. Kim? Hazreti Sehl Tustari. Sehl Tustari diýen bir zorly pir warmyşdyk. Murşitmişdik, alimmişdik. Bir gün şeýanky Ebu Davud'un salamyna barıpdyr. Peygamberin hadisini ýygnan adamyň salamyna. Bu bir sof adam, pir adam
Peygamberin hadis yığınan Ebu Davud'un salamına vardır. Ebu Davud'un şagirdleri, hadis yığınanın şagirdleri, ey ustadımız Hazreti Sehl-i Tustari geldi, sen ziyaretine salamına geldi deyiptirler. Hazreti Ebu Davud evinin yortup çıkıp, näme Sehl-i Tustari yakası vellir, pir adam, sofa adam, evliya adam, Allah'ın dostlarından, yüreklerini Allah'ın aşkı yanıp biren adamlardan on evinden çıkıp, hoş geldin aydıp, onu yancağında oturduptur, hücretinde de olsa, mescidinde de olsa, otağında da olsa, her yeri olsun. Oham hal ahvallan sonra, gurrun deşvalarlarından sonra, Hazreti Sehl-i Tustari yankı İmam Ebu Davud ba Peygamberin hadisini yığınıya, şoňa aýdypdyr, li ileyke haja, men senden bir istegim var, Allah üçün bir yurtdan ýanyňa geldim, bir istegim var senden dipdir. قال وما هي قال حتى تقول قد قضيت ما الامكان قال نعم. Ondan maksadım aýtmakam, inşallah aňruju bolsa, elimden gelse edeyinip boynal oham aýtjak dipdir. İkisi ulu konadan biri Peygamberimizin derman hadisini ýygnamany ökde, biri de bir ýüreginden gana batan bir ewliýalaň biri. Inne olyan ewliýa adam Peygamberin hadisini ýygnayan beýik aziz adama näme diýe? Senden bir istegim ma, bolýa diýsen aýtjak dipdir. Jaýy bolsa etjek diýip aýtdypdyr. Bolýa dipdir. Başarsam elimden gelýän zat bolsa edeýin. Aýt derman adam, näme istegim ma menden dipdir. Ey cemaat, näme aýdan bolsa gowa. Ahrij ileyye lisanakallezî tuhaddisu bihi ahadîse Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Yarım milyon hadis ýat tutupsyň, ulu milleti Peygamberin derman hadisini saýrap, ýaýyp aýdyp ben, şol mübarek dilin çıkarsan şondan bir okşacak fakat şonu isteýändir. Ahrij ileyye lisanakallezî tuhaddisu bihi ahadîse Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin derman hadislerini saýrayan dilini çıkarsan şondan bir okşacak dipdir. Ahrij ileyye lisanakallezî tuhaddisu bihi ahadîse Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin derman hadislerini saýrap aýdýan, senetli edip Peygamberin derman sözleri yerin yüzünden gitmesin deyip, Mekke koymadın, Mısır koymadın, Harat koymadın, Balx koymadın, Demeşk koymadın, Şam koymadın, yerin yüzüne ayağınla aylanıp yığınadın inne de aýdyp şol dilin çıkarsan şondan okşasın gelýär dipdir. Dilini çıkarttyr, men başarjak adam dipdir. Hazreti Sehl-i Tustari de dilinden okşapdyr. Kimin dilinden? Derman Hazreti İmam Ebu Davud'un dilinden. Ine geleyliň Ebu Davud'un gurrüňine ki Peygamberin hadisini men gyzyla gaplap hyzmatyňyza ýetirip otyn. Şol İmam Ebu Davud aýdýar. Dilinden okşalan, yarım milyon hadis ýat tutan, men Peygamberin sözünden yarım milyon ýat tuttum. Şondan bir kitap ýygnadım, 5000 hadise goly. 500.000 hadisten näçe ýygnapdyr? 5000'ünü saýlapdyr kenara. 500.000 hadisten näçe hadis? Ýöne 5000'ünü kenara saýlap, şonu Sunan Ebu Davud edip camiä täbil verdim diýipdir. 500.000'den 5000'ün saýladım diýipdir. Ey musulmanlar diýipdir ýa Ebu Davud. Şu 5000 hadisin içinde 4 hadis var. Bir musulman adam şu 4 hadise amal etse dünya ahiretine boljak men bilişimden diýipdir. 500.000 hadisten 5000 hadis ýygnadım diýipdir. 5000 hadisten Peygamberin sözünden bir 4 mübarek Peygamberin sözü var. Bizde şigici fat birini aýtjakdan. Asıl bizik gerek yerimiz şigici şoň biri. Ve yekfil insana li dinihi arba'atu ahadis.
Ay bir adam şu 4'sünü bilip amel etse boljak diýipdir da. Wagzlanaýyn diýse, adam bolaýyn diýse, akly işaret kafi diýipdir. 3 hadis dursun yerine dirman Resulullah'ın sözi, ini bize gerek geriştaýy. Haýsy hadis? Bir hadisi ki sahabalyň ömürlerini bereketletmege sebep bolan hadis. Senin ömrüň bereketli bolsun, niýem bolsun şu hadisi kulak as. Men Allah'ın söyün bendesi boljak. Sahabalar ýaly bolmasam da er kadamyn negetsen er tek bolar sen ýamakdyň bolýan. Gowa adamlaň kadammasan ýerine negedeýin diýip şola ýaly bolar niýjek bolsaň kulak as. Er kadamyn negetsen er tek bolar sen niýe. Er ýanyna geçsen er tek bolarsan kulak makdyň bolýanyň derman sözi. Peýgamberiň sözüne baha berip aýtjak bolup otyn kadryny bilin ey jemaatlar. Peygamberimizdin derman sözü şinni. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih. Hadisun sahih. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih. Min husni islamil mar'i terkuhu ma la ya'nih. Bir adamın Müslüman adamdığının alamati dünyasına gerekmeyecek zat, halal dünyasına. Halal dünyasına gerekmeyecek zat ve ahiretine gerekmeyecek zata güýmenmez diýipdir. Çyn Müslüman adam bir işin maşynydyr. Ya halal dünýäme bolsun, ya ahiretime bolsun diýip güýmenip duranlar diýipdir. Gerekmeyecek zatyň maşynyny ömrüni geçirýän nädir diýipdir. Ine sahabalyň ulukon bereketli bolmagy sebep bolan şu mübarek peýgamberimiziň terbiýetidir. Bir üýşmeliň içinde şeş mahal sen şu mahal otyňda şeş mahal ahiretime dünýäme peýda bolsun diýip otyň. Hamany bir adam wagty bolupdy, zir keyfine şu mejlise şu mahal gelmese näme güýmenip durandyr hamany. Keyfine gelmedik adam, zaruru varmış, meridi varmış, işi varmıştık, oğlan şoğu yeka etber qaytıp bilmeyemiştik, daş bolup gelip bilmeye, o görürünler diye, bir açık misalın görürünü da. Sen bir yarım saat 40 dakikan içinde adam asmanı uçup gelipdi. Medine'ye gitip gelen yalı olyan, ruhun uçup gidip gelip duran yalı olupdun. Öyle qow düşünýänsiniz näme diýänimi? Gelmän güýmenip duran, näme güýmenip durandyr şuma. Ýöne onuň munyň görürünü da. Onun munyň görürüňi. Palanyň hileyi bütüsli, palanyň qyzy bütüsli. Palan molly bütüsli, palan amam bütüsli. Palan qari bütüsli, palan ahun bütüsli. Ne dünýäsine, halal dünýäsine peýdasy bar, ne ahiretine peýdasy bar. Wagt bir 5 dagyga, 10 dagyga, wagt bir 1 sagat görürüňizde, ýüzünden biri aýsa, "Ey biz gıybet etdik goýaýlyň." Ey, muny gör, allanapdyr size. Bila bir musulman. Patagy şondan çürüýüm da, ömrü geçip barýar şondan çürüýüm. Yıllar aşıp var ya şondan çürüyüm. Hi adam bir düşünmeli wagt bolmaly. Wagt biterdi ýüregiň narahat etýän zady. Türkmen musulman ýaşy diýen ulukon adam bolupdyr. Hatta şu gürlüňlerde de eşse gaýtym öňküden ne beter şu jürek günäsini artdyrjak da. Näjire nesihat gürlüňleri kulagyna barasa da gaýtym başga gürlüňler agdajak da. Näme diýip beýle beýnesip bolmaly. Peýdasy ýok zady güýmenýän adam ömrü bir bereketdir. Tamam yalandan geçýändir ömrü. Sahabalar gözde Peýgamberimiziň 62-nji ýaşynda musulman bolup otdy. Peýgamberimiz dünýeden geçmäke, Peýgamberimiz hoş edip, ulukon hyzmatlar edip, ey cemaat, ulukon şäherleri musulman edip otylar. Nägat bereketleri bar, ömürlerini yalandan zady güýmenmeýänmişdikle. Näme tefri gerekkem, halal tefri dünýäňe gerek zat. Bu gurrun däl ha. Gurrun şi halal dünýäsine de peýdasy ýok, ahiretine de peýdasy ýok. Şoňa güýmenmeliler. Bir direk saytlaň başynda oturmak, ömrüni geçirmek, bilay dilýän gurrun halal bolsa dünýäňe peýdasy ýok bolsa etbermeli diýdigi. Hatta halal bolsa. Tähden atýança bazı haýa kompýuteriň başynda, interneti bazylyň başynda, oýunlaryň başynda ömrüni geçirip otdy. Pahir bir toporla taq, oglan şoklu bolup, häzirde şeýtirip kesip.
Hileyinin, erinin, içerisinin, ilginin gözüne de yigrinci öldü. Näme deyip Allah'ın gözüne yigrinci da. Allah'ın rahmetinden daş. Bir Müslüman adam gidip bakan, yazdan oyun bir yanak. Binniler necire ömürlerini geçirip, ayakları bilen yığnap, piyade yürüyüp, yığnap, yazıp, gelip buğun kun Resulullah'ın kızıla qaplaq koymalı senetli görünleri kızımatını yetip du. Derman adamlar kadrin bilbel bu görünün. Halkı özleme, ödünden çüreyim amalet. Ey sade Türkmen doğancım, ey cevan oğlan, ey hacı dede, ey öyün oğlu konu, ey öyün kıçısı, ey öyün işkari, ey öyden çüreyim çörek getiriyen, ey öyde yatan, ey marid gözleyen, hemmemiz şeyle. Asıl insaniyetin kanunudur. Hakıldır, mantıktır, ilimdir, nurdur, ferişteliktir. Ya halal dünyana peydası olsun, ya ahiretine peydası olsun. Ya bir tovar adamlar bir 4-5 dağa vakt ba, nasihat edivay diyen. Bir tovar pakirçik gelirler va, denanlar va, ya erk adamlar va, terbiyetini siniptir. Hiç kimde şulara aytmayadım, aydılan akdim, hamana tamam bernamasıda bir ayada varsa, ya bir toyo varsa, ya birinin hatta aydın otlamanı varsa, ya bir uyuşmeliği varsa va, şu öyün erini bir nazar ver çık ya. Öyle tudar adam mamalı, öyle içki harcan adamı men diye bir zat, öyle öyünü eziyet beriyem mamalı. O hem otupun heleyine nazar veriyeli. Öyle qaşı yukarıda, öyle qaharcan adam mamalı, gülünşüge böyle. İşi halkın heleyi oğul kıyığına nazar vermekte. Özü de şodur şu suyur debesinden ta ayağının eteğine çelip ayıptan ne oldu? Bürünlep duydu ayıplar. Kazası ken, doğru evin maşinge yenak, erine kılığı yok, heleyine kılığı yok, zindigin hadir uğrun bilenak, namazın hadir doğrulanak. Şodur şu ayıp özü. İşi de halkın pat ayıbını keplemekte. Halkın ayıbını kepleyin yenaka, özü bir nazar veren şık bolyen. Nemetçek beytirip ömrünü geçirip yorum. Nemetçek şey ettirip yorum. Özüňe de bir nazar berahim. Özüňe de men özüm de bir näçe adam. Erne bir gün gülüp ýöňünden çykypdyrmy, şonu bir görüntü näkim. Enatasından çürüyüm, oğlan uşagyndan çürüyüm. Bir beýleki musulman oğullara näetdirip kesip, oğrunça etýän günäsi barmy? Äpbereýin diýsin. Pereştädir şol adam. Pereşte bolsa beýt halkdan gıýbat etmezdi. Çyndan aýpsız, yo men öz aýbym ýok diýen bolsa, o jere gıýbat edip, töhmet edip, halka nazar veren şyk bolmardy. Nazar berjek bolsaň barda ýuwaşastan arkasynda elin goýda, sen şu jere aýbyň bar, dogurlasaň gowy boljak diýip nasihat etdi aýtdy. Näme nazar veren şyk bolýan? Näme diýip ömrüni geçirmeli? Çyn musulman adam gerekmejek zada ömrüni geçirýän nädir? 1 saat, 2 saat, 3 saat, näçe gün, näçe ay, her oturşy pakat şoda. Hamane heftede bir gedek boydaşlarının oturşak da dünyak nazar veren şık çıkmalı. Bir gedek özlerinin gurrun etmeliler de. Ey bir kabrimize kaşın alıp gitmeli adımız. Ey bir ahiretimize kaşın alıp gitmeli adımız. Allah'ın ışkının beraberini etmeli işimiz. Kipledi men nämem ma? Men näme ayıbım ma? Men näme kemçiligim ma? Pakir çıkış ettirip gününü geçirip be. Onun beter narahat etýän zatçı şu gurrunlerde kulak asmalylardan, eşitmelilerden. Näme men niyazım ýok diýdi bu gurrunlara. Özüm bilýän bu zatlar diye. Şu özüm bilýän diýişine örädi bilmeýänni var ýa-da. Özüm bilýän men bu zatlar diýdi. Maňa ahunma gurrun bermek gerek geldi. Özüm bilýän bu zatlar. Bilýän bolsa näme etjek? Halkyň nazar zindigisine nazar berip, halkyň hususiýatyna nazar berip, ahlagyna nazar berip, akylmyşy, mantykmyşy, sawatmyşy, saglykmyşy, nämeň bernamasy, zindigiymişi. İçtimai yaşamakmışı. Aystan haysızadın uğrundan mar yaşı. Hiç dadın uğrundan maranakta. On bir toforlar hatta oğlun şoğunun arasında da şeyt kurrun et diye oğlun şoğu da şoğa kaşın terbiyet tafıp var ya. Ya hatta hemkarlarının arasında. 3-4 hemkar over hemkara nazar vermeli. O 3-4 hemkar o hemkarından çürüm nazar vermeli. Şu falani falancı ya, bolya falancı, pakirli. Her şu öz idaralarına ya öz mecmualarına, öz oturuşuklarına, öz karhanalarına, öz kargalarına her oğrunça çay içip oturuşuk bolsa şu birine nazar vermeli. Nämen bäpüydü, nämen peydasy. İşte.
Dünýäňe, ahiratyňa perişteler ýazyp hesap kitabyň mı? Allah hesap kitap bermeli. Nefesine hesap kitap bermeli. Kipleyen kitabına hesap kitap bermeli. Femen ya'mel miskale zerretin hayra yara ve men ya'mel miskale zerretin şerre yara. Kara yere girecek işte. İşte kıyamet türkütmeli. Yevme yekumun nasu li rabbil alemin. Tamam adamlar kabirden turup mahşer meydana karşınca fe innema hiye zecretun vahide. Bu adamlar necire üç şıkkam diýende birji Kur'an'da we bilýänsiňiz bu naziratda. Fe innema hiye zecretun vahide. Birji ferişte şüttedeni adamlar korkup bir yana üşük diye. Birji ferişte zecretun vahide. Hüştette hemmiz bir yana üşükde. Birji hüşt bilen üşürýän dipdir Allah Taala. O da ferişten hüştü bilen. Fe innema hiye zecretun vahide. Bu adamlar necre kıyamet meydanına üşüjek. Fe izâ hum bis-sâhira. Bir ferişte hüştedeni hemmisi mahşer meydanına üşük korkup dipdir. Eden şu zatla ýada düşmelerim zindegiydi. Oňa maňa nazar beren bolup ömrüni geçirdi. Bu adamlar we ýa sahabalyň gurrüňi maňyzy gurrüňdir. Bu adamlar we musulman bolanlaryndan soňra özüni, dünýesine ýa ahiretine gerekmejek gurrüňleri gaýçy urup, belki palta urup, kesiştirip aýyrýanmışdyklar. Fakat ýa dünýeler ýa ahiretler. Ýa halal dünýeler ýa ahiretler. Onun için ömürlerinin bereketini verdi. Azıcık vakti etýän işlerini verdi. Hey Sofican, hey Mollacan. Ey beyliki karger, karment, işe gatnayan, kasip, bazarda uymenýän, ya her yerde bolsun. Halal ırzykynyň ýerinde, daş ýerlerde işleýän, o barasynda. Derman hakly görüňdir. Mana görüňlerdir. Zindigide insana arameş berýän görüňler. Wagtymda tamam boldy. Birde şuurundaydın inşallah bir kıdagıda tamam bolýar. Şu bigadir halkyň zindigisini giyişmek bir torhany wadylar giyiripdir. Men birje ýerde zererini aýdyn, mahul düşümli bolsun. Bir qyýda olanjyklar we kiçik qyýda olanjyklar. Hamany ýuwaş tiz huşana geçjek. Öwre zeren olakon enatala. Ya erkek olanjyk azbes zeren onu tiz huşana gaşyn geçirilip barýar. Pakirjiga bir gedek oglan şu oglu ýaqyda ene däde daýy ağa aýtmandyr. Hey oglum. Hey gyýdym. Oň içinde sowatly adamda ogul gyýdy bardyr. Men ýa-ni kargeriňde ogul gyýdy bardyr diýmeli. Oň içinde ulukon öýle adamyňda ogul gyýdy bardyr. Kişijik kümeçikde ýaşap bereňde ogul gyýdy bardyr. Oň içindäki oglullaň gyýdylaň zindigisini gözläpdi. Öz hanawadaňa gelip paçawlap öz enataňdan ýigrenama diýmeli. Musulmançylykda bolmaly zat dämşi. Nägat oglançykla we gyýdyla we hamany ýa şähre gelipdir, ýa şähriň içinde görýär, hamany her türlü oglan gyýd, awala şoňa agyny ökünjek bolýar. Soňranda şolaň hanawadasynyň agyny ökünjek bolýar. Hamany bir ulukhan adamyň da ogly gyýdy, bada içinde şoňda agyny ökünjek bolýar. Öýlerine gelýär, sadece enadäde on boýdaşlary hem klasylaryň ýanyna men dädem şoda diýeseler hakda. Men nänem şoda diýeseler hak. Belki başlaň aýdýan nänesi dädesini ýüzlerine gelip agdyna gelen kefini foş edip söýýärdi. Näni biýlary bar da şo enatadan. Birje gedek aýtmaýar, men enatam meni şu derejäge ýetirdi. Enatam meňe zähmet çekdi, enatam maňa hyzmat etdi. Getiripdir hamana tiýis uşan iň ulukon bir her kim isteýän ýeriniň gurrüňünni. Emma terbiyetine goýulmandyr. Halkyň zindigisi bilen işiň bolmasyn diýip. Musulmançylyk öz işiň menen bolmaly diýip. Öz halal dünýäň, öz ahiretiň menen bolmaly diýip, näme terbiyetine goýulmandyr. Zindigide asasy gurrüňlerdir. Gerek gurrüňlerdir. Belkim zept bolupdy Allah Taala hemme alem jahan musulman kafirin işitmeli gurrüňi Resulullah'ın Cami-i beşeriyeti büyük şerif aziz olup iyi verilen büyük insanın gurrüňi. Ondan soň bütün musulmanlara ýaýramaly gurrüň. Ondan soň iyi bolmasa bir Türkmen dogan çyklamada barıp belkim bir hem dünýeleri hem ahiretleri ahabat bolmagy sebep bolsun. Allah jan bigat edip bilen kulak asyp otyňyz kan märeke bolup dünýäňiz ahiretiňiz ahabat bolsun. Güler ýüzüňiz solmasın. Mehabbetde ýaşadyňyz, bereketde ýaşadyňyz, emniyetde ýaşadyňyz. İman baýlygyny güler ýüzüňiz solmasyn inşallah. Bir alham 3 kul huvallahu okuýaýlyň. Ölü diri hemmesine dua edeylin, vatanımıza dua edeylin, mehabbet yürüyüsün, emniyet yürüyüsün deyip okuyuverin alham kulu Allah'ın.